Assalamu alaykum bize tomaşa diýen mihmanlar diýjek bolýan bolýan ýa-ni adamlar. Adamlar, hoş gördük sizin hemmäzi Gulzeman. Ya taýdan. Assalamu alaykum bize tomaşa diýen mawar taýdan. Assalamu alaykum bize tomaşa diýen mawar ekranna. Olam tomaşa diýerler ýa-ni elbetde öýlenýän ýigidimiz adamy. Arladı o. Argis bedýär. Näme argis? Assalamu alaykum bize mawar ekranna tomaşa diýerler hemme jaňadan akşamyz haýyrly bolsun. Bugün Gulzeman toy mekanına